Men şu videomu ýadyňyzdam. Ýadyňyzdadyr. Şu video çykandan soň özümden ol agam görüpdir şu video. Onuň obadan maňa jaňa diýdi, "Ey, nädip görsiň o maskara bolup o. Näçe adamam görüpdir ony. Bizi maskara edýän o sen o" diýip bara. Menem agamjan özüň gelip geýip görüş ony. Şol şeýlere o gaty başyňa ýa diýdim. "İyi bolar ýalamyrda atpam o çagalan oýnaýan ýerdir da" diýdi. Bir gün men öz agamy şol ýere getirdim. Şume? Tamam. Tamam, ana başla. Torgun yapma. Torgun bak. Inne kim maskara?